Salam. Bu gün rasional sanlarda sorag çözüw, çözüwi, sorag çözýäs nesip bolsa. Ýöne so üýtgeşik sorag görnüşleri bolýar. Şolaryň nädip çözmeli, näme etmeli şony nesip bolsa öwretjek size. Indi serediň şeýle sorag bar. Indi birinji bilen şuň ýokarsyny işlemeli. Ikiň aşagyna bir goýýas, ýagny Iki gatnaşan bir. Şuny işläli. Üç bölüm üç, üçe bir goş, dört gatnaşan üç. Goşmak. Şu üçüň aşagyna bir goýaly. Üç gatnaşan bir, gatnaşan şuny işlemeli. Iki bölüm iki, bir goş, üç. Üç gatnaşan iki. Deňdir. Ýokarky duragy düşürýäs. Köpeltmek edip aşakyny ters bölýäs. Ikiden bir. Goşmak. Ýokarky duragy düşüreli. Köpeltmek muny aşakyny, aşaky duragy ters bölýäs. Indi seredýäs. Şu taýda Dörtden iki gysgalýar muňa bir, muňa iki. Ýokary iki, aşagy üç bolýar. Ýagny maýdalawjy iki, ýokary sanawjy ikä deň goşmak. Şu-da gysgalýar. Iki gatnaşan bir, deňdir. Indi maýdalawjylary üçe deňläp bilýäris. Muny bire, muny üçe köpeltsek, maýdalawjy aşagy üç, ýokarysy näçe bolýar? Iki goşmak iki üçüm alty. Deňdir 8 gatnaşan 3 bolýar. Düşnükli? Indi aşaky soraga geçeli. Aşaky soraga geçeli. Birinji bilen bölme işlemeli, şu taýyn işlemeli. Şu taýyn işlemeli. Indi şu aňsat ýoly bardy. 4-i gön 2-ä köpeltsek, 4-i 2-ä köpeltsek näçe bolýar? 2 goşmak 4 8 gatnaşan 3 bolýar. Şu göni ýokary köpeldilýärdi. Bölmek. E, beýle ýagdaý bolsa esasy durup şu. Şu ikisi köpeldilip aşak ýazylýardy. Aşagy 12, ýokary 2 deňdir. Ýagny şu 2-niň aşagyna bir goýup, 4-üň aşagyna bir goýup işleseňiz hem bolýar. Şo bir netije çykýar. Indi şuny şuny işlemeli, bölmegi işlemeli. 2 goşmak 8 gatnaşan 3 köpeltmek muny ters öwürsek 12 gatnaşan 2 bolýar. Indi bärde gysga ýyldyz bar. Şuňa 1, muňa 3-e bölsek 4. Bular näçe bolýar? 2-ä bölsek muňa 1, muňa 2-ä bölsek 4. Indi 2 goşmak 4 4 16 aşağıda 1 deňdir 2 goşmak 16-ny 1-e bölsek näçe bolýar? 16. Deňdir 18 bolýar. Indi aşakdaky duraga seredýäs. Maýdalawjylar näçe deňlemeli? 14-e. Şuny 2-ä köpeldýäs, muny muny 7-ä bagyşlaň, muny 2-ä, muny 7-ä, muny 2-ä köpeldýäs. Indi dowam edeli. Indi aşagy 14 maýdalawjy, 7-ni 1-e köpeltsek 7, aş aýyrmak 3 kim 6. Buny işleýär aşagy maýdalawjy 14, 7 bölüm 7 goşmak 2 üçüm 6. Köpeltmek eder, munam köpeltmek etsek, ýerini çalyşýar duragyň. Deňdir. Esas duragy çyzdyk. Ýokarda 14-den näçe bolýar? 7-den 1 aýyrsa, 7-den 6-ny aýyrsak 1. Goşýasam 13. Aşagy 14 maýdalajy. Köpeltmek 26 gatnaşan 3. Deňdir. Şu durumy Ýokarky duragy düşürýäris göni. Köpeltmek aşakdakyny ýerini çalyşýas. Tersi bolýar. Köpeltmek 26 gatnaşan 3 deňdir. Indi şu taýda nämeler gysgalýar? 14-de gysgalýar 1. Muňa-da 1. Şularam 26 13 gysgalýar muňa 1, muňa 2. Ýokardakylary köpeltsek 1-e 1 köpeltseň 1, 2-ni köpeltsek 2. Ýokardaky 2 ýokarysy 2 bolýar sanawjy aşagy 3 bolýar. 3-den 2 bolýar. Indi dowam edeli soragy çözmegimize. Indi şeýle mysal bar. Indi şunuň maýdalawjysyny 6-a deňläp, mümkin hem 12-a deňläp işleseňiz hem bolýar. Ýa-da birinji ýaýyň öňünde plýus bar, göni ýaýy aýyrsak, göni 2-den 1 goşmak 3-den 1 aýyrmak 6-dan 1 bolýar. Şeýdip ýazdyk birinji ýaýy. Ikinji ýaýymyz şu taýda minus bar öňünde. Minusa köpeltsek, minus 2-den 1 Goşmak on ikiden bir, goşmak altydan bir bolýar. Bu aňsat bolýar. Çünki käbirleri aýrylyp gidýär-de, käbir şu taýdaky, meselem, ikiden birler aýrylýar, çünki položitel ikiden bir, otrisatel ikiden bir aýyrsaň nol bolýar. Şu taýda altydan birler hem aýrylýar. Näme galýar? Üçden bir goşmak on ikiden bir. Maýdalawjy näçe deňesek bolýar? On ikä. Muny üçe, muny dörde köpeldýäris, muny bire. Deňdir diýeli. Aşagy maýdalawjy 12, ýokary 4 goşmak 1. Ýokary 5, aşagam 12 bolýar. 12-den 5 bolýar jogap. Indi aşaky soraga geçeli. Şeýle 1 goşmak 2-den 1, 1 goşmak 3-den 1, ta 1 goşmak 100-den 1-e çenli sanlary köpeltseň näçe bolýar diýýär. Indi şu birinji ýaý işläli. 1 kem 2 bir goş 3. 3 gatnaşan 2 köpeltmek. 1 bölüm 1 üçüm 3 bir goş 4 gatnaşan 3 köpeltmek. 4 bölüm 4 4 bir goş 5. Aşağıda maýdalajy 4. Dowam edýär şeýle şeýle şeýle. Indi iň soňkusy näme bolar? 100-e 1 köpeltip ýokary goşýas. 101 gatnaşan 100 bolýar. Arlaram köpeltmek. Indi şu taýda gysgalmalar bolar. Şeýle şeýle gysgalyp gider. Şu üçler gysgalar, dörtler gysgalar, bäşler gysgalar, şeýle gysgalyp gidýär. Iň soňunda şu 100 gysgalýar şu taýdaky san bilen ýokarda 101, aşakda-da 2 galýar. 2-den 101 bolýar. Indi hemmesini ýazsaňyz hem bolýar ýöne şeýle gysgalyp gidýänini görseňiz hemmesi aşakdakylar Ýagny şu ýüzem gysgalýar diýmek. Indi şuňa seredeli. Bäşi bir köp ýokardakyny aýyrsak, dört gatnaşan bäş köpeltmek. Altyny bir köp bir aýyrsak, bäş gatnaşan alty köpeltmek. Ýedini bir köp bir aýyrsak, alty gatnaşan ýedi köpeltmek. Dowam edýär şeýle şeýle. Iň soň kyrky bir köp bir aýyrsak, 39 aşagy 40. Indi bärde nähili gysgalýarka seredeli. Nädip gysgalar? Şu taýda bäşler gysgalýar. Altylar gysgalýar, ýediler. Bular şeýle, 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 şeýle gysgalýar. Iň soň şu gysgalýar, ýokarda dört, aşakda 40. Bularam dörde bölsek, bir gatnaşan on bolýar. Ondan bir. Düşnükli? Indi aşakdaky soraga geçýäs. Indi şeýle mysallar bar. Şu 93-i bäşe köpeltip dörde goşsaňyzam bolýar, 91-i üçe köpeltip Ilki nädogry öwrüp işleseňizem bolýar, ýöne aňsat ýoly bar şuň. Bitin bölegi bar şu taýda. 93 aýyrmak 91. Ilki bitin böleklerini aýyrmaly, goşmak 5-den 4 aýyrmak 3-den 2. Bularam drop bölegi. E, drop bölegi bolýar-da. Bitin däl bölegi. Şu taý näçe bolýar? 2. 2 goşmak. Indi şu taý näçe deňäp bileris e, baýdalajyny? 15-e. Muny 3-e köpeldýäris, muny 5-e. Ýazaýaly şuny. Maýdalajy 15, 3 dördüm 12, 12 aýyrmak, 2 bäşim 10 deňdir. 2 goşmak bäri 15, maýdalajy ýokary tam 2 bolýar, deňdir. Näme işledik? 2 ile 15 köp ýokary goşýas. 2 15-im 30, 2 goşýas. 32 gatnaşan 15 bolýar-da, 2 bitin On bäşden iki diýseňiz hem bolýar şuňa. Dowam edeli. Indi aşakdaky durupdyr. Serediň minus bir dereje bar. Hä, şu minus bir dereje näme diýmek diýeli. Meselem, ikiniň minus bir derejesi bir gatnaşan iki diýmek. Ýa-da ikiniň minus ikisi diýmek bir gatnaşan dört diýmek. Ýagny şular ýaly pikir ediň. Şuň minusyny aýyrsak, Ikiň kwadraty näçe? Dört. Minus ikisi bolsa dörtden bir bolýar. Düşnükli? Indi dowam edeli. Birinji üç taýyny işlemeli. Iki aýyrmak şu dörtden bir diýmek. Goşmak bulam altydan bir. Bölmek bulam üçüň minus iki derejesi. Üçüň minus bire üçden bir. Minus ikisi bolsa dokuzdan bir bolýar. Dokuzdan bir bolýar. Deňdir. Bölmek işlemeli. Aslynda şunam işläp görsem bolýar. Şu näçe bolar? Iki dördüm sekiz bir aýyr. Ýedi gatnaşan dört. Goşmak. Altdan bir köpeltmek edip, şuny ýerini çalyşsak, dokuz gatnaşan bir bolýar. Deňdir. Şu taýda gysgaýynlama üçe bölsek iki bolýar, muny üçe bölsek üç. Ýedi gatnaşan dört. Goşmak. Üç gatnaşan iki. Ikiden üç. Maýdalajy näçe deňlet? Dörde. Muny ikä köpelýäs, muny bire. Deňdir. Maýdalajy dört. Ýedi goşmak iki üçüm alty. Deňdir. 13 gatnaşan 4 ýa-da 3 bütin 4-den 1 diýseň bolar. Nädogry garşyga öwrüp ýazdyk. Dowam edeliň. Mysal çözmemize. Indi şeýle mysallar bar, serediň. Şular ýaly aşakdan gidýän. Iň aşakdan başlama. Şuny çözmeli birinji bilen. Şuny çözeli. Bir goşmak, şuny uzyrak çyzaly. Bir, bir goşmak, şu taýy bir. Üçi bire köp, iki, üç bölüm üç, bir aý. Iki gatnaşan üç. Şeýle boldy, dogry dälmi? Indi şu üçümizi şuňa köpeldýäs. Deňdir. Bir goşmak aňsat ýoluny öwredipdim. Bir goşmak ýokary üç, aşagy iki. Indi şuny işlemeli. Bir goşmak ýokary bir, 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 bir kem iki, üç goş. Bäş aşagy iki indi ikini ýokarka köpeldýäs. Dowam edeli. Bir goşmak iki gatnaşan bäş bolýar. Indi bäşi bire köp ýokarka goşýas näçe bolýar? Ýedi gatnaşan bäş ýa-da bir bütin bäşden iki garşyga görsek. Şeýle ýagdaý bolýar. Indi şular ýaly mysallar birinji bilen şu taýyny işlemeli. Bir goşmak ýokarda 2 aşağı näçe 3 bölüm 3 bir aýyr 2 gatnaşan 3 aýyrmak bärini işläli bäri 3 2-den 2-den näçe bolar 2-den 3 bolar nädip 2-den 3 bolar 1 2 2 1 goş 3 indi şu ýagdaýda näme edýärdik aňsat ýol ulanaly 3-ün 1 şoňa köpeldýärdik Bir ikisini köp aşak ýazýardyk. Bir goşmak 2-den 6 minus 6-dan 3 bolýar. Serediň. Şu ýokary köpeltsek 6, aşağı 2. Ikisini köpeltip aşak ýazýarys. Indi aşaklaryny bir goýup hemmesini maýdalawjylary 6-a deňlesek bolar. Muny 6-a köpeldýäris, muny 3-i, muny 1-e deňdir. Şu taýdan dowam edeli. Maýdalawjy 6. 6 goşmak Üç altym 18 aýyrmak üç. Bir üçüm üç. Deňdir altdan näçe bolar? Altdan näçe bolar? 24, 24 üçe 21. Bular üçe gysgalýar. Üçe bölsek ýede gatnaşan 2 bolar ýa-da 3 bütin 2-den 1 garyşyk dura öwürsek. Indi dowam edelim aşakdaky mysal. Indi bir ýokarlykdan gidýär. Indi ýokarlykdan gitse näme etmeli? Ilki ýokardan başlamaly. Şu taýdan işläp başlamaly. Şu taýy işlemeli. 2 aýyrmak şu esasy durumyzy birazjyk uzyrak çyzýarys. 3 2 aýyrmak 2 ýokardan işlep 2 bölüm 2 bir goş 3 3 gatnaşan 2. Indi şu ikisi köpeldip köpeldilip aşak ýazylýar. 2 aýyrmak maýdalawjy 3 2 aýyrmak 4-den 3 bolýar. Indi muny işle. Deňdir. 2 aýyrmak maýdalawjy 3. 4 2 8 3 aýyr 5 gatnaşan 4. Dowam edip indi şu ikisi köpeldilip aşak ýazylýardy. Dowam edeli. 2 aýyrmak maýdalawjy näçe bolar? 12 bolar. Ýokarda-da 5. Deňdir. 2 20 12 2 köpeldýäs. Näçe? 24. 24-den 5 aýyrsak 19 gatnaşan 12. Garşy öwürsek 1 bütin 12-den 7 bolýar. 19-y.